5 euro yani upmana şansı bar. Dostlar, ähli jaňyza salam. Siz bilen Aýna Zarov. Meniň kanalyma hoş geldiniz. Bu kanalda näsip bolsa biz YouTube kanalyndan näde pul gazanmalarını öwreneriz. Dostlar, seredin men şu wagt täze proýekt döretdim. Näsip bolsa 2000 sanak adam toplap her biriňize Amerikanyň YouTube kanalyndan pul gazanmany öwretjek. İnşallah. Şonuň üçin şu videony dostlaryňyz bilen paýlaşmagy hem de video like basmaňyzy sizden haýyş edýän. Näçe çal adam toplasak, şonça hem her birimiz YouTube'dan pul gazanyp başlarys. Öňkü videomyzda aýdypdym, YouTube'dan Amerikan YouTube kanalyndan pul gazanmak üçin inglizçe bilmek ökman däl ýa-da özüňiz video çekmegem ökman däl diýip aýdypdym. Gelin şu videoda Amerikanyň YouTube kanalyna nädip açmaly, şonu öwrenelim. Amerikan YouTube kanalyny açmak ansat dostlar dedim. YouTube ulan yani her birimizde hem kanal bar. Egerde siz YouTube ulanmayan olsanız onda nähili ýa-da açmaly Gmail adres açýaňyz, email poçta. Все, уже sizde YouTube kanal bar. Size hem videonu yüklep bilýäňiz. Ýöne sizin videolaryňyz Amerikanyň platformasynda, ýani Amerikanyň ýaşaýjylaryna görkezilmek üçin bir näçe şertler ýerine ýetirmeli. Gelin şu şertleri öwrenelim. Näme şertler ýerine ýetirmeli? Birinji bilen bizin ýükleýän videolarymyzyň ady ingliz tilinde bolmaly. İkinciden bolsa sizin videolaryňyz Amerikanyň platformasynda görünmegi üçin ökmany ýerdaýda videonu ýerleşdirýän telefon bolýarmy, kompýuter bolýar, nämeden videolar ýerleşdirýän bolsaňyz, şonu hökmany ýagdaýda öpeýän bolmaly. IP adresiňiz Amerikada görkezmeli. Soň inniki ýagdaý bolsa, YouTube'a girýäs, şu ýerden настройка girýäs, общий настройка girýäs. Ondan soň местоположение diýip ýazylýan ýerde США-ny saýlaýas. Ondan soň iň gowsy, egerde siz YouTube'a kompýuterde ýükleýän bolsaňyz, kompýuteriň içi boş bolsa, içili anlar bolmasyn. YouTube üçin ulanyň bir kompýuteri ýa-da telefondan ýüklejek bolsaňyz, aýratyn bir telefon bolsa, sebäbi onda VPN gurnaýar. Sizin ýani internet etýän hereketlerinizi arkaly sizin США-da däldiňizi bilinmez ýaly aýratyn bir telefon bolsa bu has gowy bolýar dostlar. Ondan soň YouTube açamazdan soň näle videolar goýsak gowy bolar diýe. Gelin şonu görelim. Näle videolar goýarlar häzir Amerikanyň platformasynda. Meselem gelin pişikler barada videolar görelim. Cuts diýip gözleýäs. Insan täze goýulan videolar görelim. Näde dostlar International Cut diýer. International Cut ýani täze açylan kanal. 2020 ýylda açylypdyr, 20.000 podpisçi var. 18 saat topdur şu videonu goýanna 15.000 prosmotr. Bu näme videolar etmek ansat dostlar. Birden böyle videolary bir ýere sepläp videolara ses beripdir bollar. Hiç ile özünü düşürmeden şunlar videoları çekip vermem dostlar. Gelin orada şu kanal näçe pul gazanýaka, onu görelim. Näçe pul getirýär şu kanal. Men dostlar 15.000 prosmotr şu video şu kanalyň ýesine 18 saat bar, 18 saatyň içinde $30 getiripdir. Bu näme videolardan ayda 30'dan 100-200 saat video etip bolýar, onuň gözüňize getirin ayda $3.000-4.000 gazanmak hiç ile kynçylyk öğretmeýär. Dostlar, video goýuňyza ýaran bolsa, şu videoga like basmagy hem-de dostlaryňyz bilen paýlaşmagy videonu unutmaň. Hem-de ýene-de bir zat, şu videoň aşagynda kommentariýa goýun. Indiki videomyzda randomly bir kommentariýa 5 euro ýani upmana şansy bar. İnternetde bilýäňiz özüňiz randomizer bar. Şu randomizerda geçireriz. Online isleseňiz online efirde men Telegram kanalymda geçireriz. Şonuň üçin Telegram kanalyma hem goşulyň. Indiki videomyzda kim utsa şonu hem belläp geçerini utujyny. Şonuň üçin şu videoň aşagynda kommentariýa hem goýmakly unutmaň. Dostlar, şonuň bilen hoşlaşýas. Indiki videomyz üçin hoş sag bolun. Paka paka.